Essalawwaleýkum watandaşlar. Essalawwaleýkum Sapar aga. Salam Halmyrat gowumysyň. Guna daýaw Daşoguzly garyndaşlarymyz aýtmyşlaý. Şeýlemi tüweleme. Hawa. Bu ine bir ullakan bir şatlykly habar ana Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň iki şäherinde hem Waşingtonda hem Nýu-Ýorkda iki sany watandaş zenanlarymyzyň ine guramaçylykly alyp baran işleriniň netijesinde iki sany miting geçirildi. Tüweleme, tüweleme. Hawa. Ine olaryňam şo wideoroliklerini şol ugradanlaryny birnäçesini eýýäm ýerleşdirdim öz sahypamda beýlekileri geçmäni sebäp göwrüm uly bolany üçin telefon kabul edenok. Olaram gijäň dowamynda goýarys. Ine şu bir begendirjikli fakt. Başga ýerlerde-de edilen bar ýa ediljegi bar olaram geler ýuwaş-ýuwaşdan. Ýöne esasy uly waka şo Amerikan Birleşen Ştatlarynda geçdi. Türkmenistanyň ilçihanasynyň öňünde, Ak Tamyň öňünde, Nýu-Ýorkda Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde. Hawa, ine. Öz adymdan ilkinji seň sahypaňda men taňryýalkasyn aýdasym gelýär. Hemme gatnaşan watandaşlarymyza toýuna gaýtsyn, berekella, tüweleme. Hawa, sag boluň, sag boluň ildeşler, tüweleme. Ol amerikan polisleri zatlaram kömek berýärler öýdýän-ä. Hawa, ora daşy eme gorap bäş sany maşyn soprowaždeniýe. Aý tüweleme. Türkmende-de eýe çykyljak ýeri bar eken şuny görüp hem begendim hem gynandym öz ýurdumyzda bir eýesiz it ýaly biziňkiler hana seret Amerikan döwletinde goýulýan hormat köçäni bekläp demonstratlary ine geçirip durlar. Hä, tüweleme, tüweleme. Ýer ala ýurt ala diýilişi-de Sapar aga. Hawa. Ýa ilçihanasynam-a görkezdiler, ýaňky adamlary kabul edýän ýerlerini. Hawa. Utanç, gaty utanç. Utanç. Şunça milliard. Öz jaýyny özüne kireýine berip, döwletiň puluny neme edýärler, ýöne adamlary adam sanyna goýanoklar, hiç hormat nemeleri ýok. Diňe soýmalydyr öýdýärler bulaň ýaňky adamkärçilikleri. Hudaý saklasyn. Özem doktor nauk dämi şol oglanyň ady? Aý, Allam bilsin onuň haýsy. Owo, näme matematika, fizika, näme, näme diýip, owo. Hudaý saklasyn. Bir sylag hormat halka eger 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 halky mal ýalak özüňkiler mal ýalak seredýärler-de. Dogry Sapar aga. Onda näme ýaşul temalarymyza geçip başlaly. Mitingler barada aýna şular ýaly tüweleme halkymyzy hem ýurduň içindäkini hem daşyndakyny ruhlandyrdy sag bolsun hawa menem bir bir minutlyk wideo çekdim ony çagalarym bilen bir bölegi bilen onam goýaryn gepleşigimde boş galmasyn Gurbanguly bizdenem sowgat alsyn diýip ugradaryn saňada ýaşul diýjek bolýan zadym Arz etmändirler dämi Waşingtondaky Nýu-Ýorkdakylara Ýok, entäge hiç hili habar ýok. Näme üçin? Ýok, o barypdyr, polisi çagyrypdyrlar. Olar molaň şol ilçihanasyna girip çykyp, hawa, aýdyrýandyr-da olar ine terroristler geldi diýip. Hä. Heý, utanman şu zatlary edip ýörşüne diýýän. Duruşlary bilen ýalan özlerem. Hemme zady ýalan. Şikaýat edenleriniz ýalan-da. Şo-da. Şo türkdäki düýnki öňňünki eden şikaýadam ýalan, bu günküsem ýalan. Waý olar bu ýalan bilen nirä gider indi? Çagyrypdyrlar eme korrespondentleri, olar surata, wideo düşürip berenlerem bar. Ýazarlar ertirine amerikan gazetlerinde täzeliklerinde. Şo bilen dünýä ýaýrar gider. Berekella gaty ullakan iş etdi watandaş. Gaty ullakan gaty ullakan sag bolsunlar gyz gelinlerimiz tüweleme. Ýok ýigitlerimizem bar ýeterlik tüweleme. Bar bar bolyn ýöne ilki bilen şo başyny çekip barýanlaň adyny tutýanda men. Hawa tüweleme berekella ine hakyky. Ýeme indi şol Sapar aga görýäňmi 12 milliard dollar bar. Şol 12 milliard ýewro bagyşlan şondan kän. Şo summany şol agzap geçelimiz bäri kän bir ne halkda ne hökümetde. Dile getirip ýa şuňa jogap berýän adam ýok. Ol hökümediňki düşnükli bu. Emma anyk sarlar-da näme diýjegini bilenok. Indi nädip bu ogurlygynyň üstüni ýapjak onam bilenok. Ýapybam biljek däl. Eýýäm o bilen siziň öz aýdyşyňyza görä indi ol halkara guramalar gyzyklanyp başlady. Nirä gitsin olar? Ýöne şol şol pul ünji bolup dur-da. Indi şu başga-da bar bol ýöne şu fakt bolup çykan Mesele fakt barada aýdylsa nähili görýäňiz? Şu zadyň üstünde bir durup geçelim. Halmyrat, bular sesini çykarmaýanyň sebäbi az görýän bolmaklary mümkin-de. Bujagaz näme? Mümkin ol 200 milliard dollaryň gapdalynda bu 12 milliard näme? Olam bolup biler Sapar. Ýok, ýalňyş bolsa ýalňyş diýip aýtmaly-da çykyp. Töhmet atýaň diýmeli. Şeýlemi? Hakyky. Bolmasa-da jogabyny bermeli. Ol sesiňi çykarman ol nämä girip busurylyp ýatanyň bilen bu zatlar ýolda galasy ýok. Dogry Sapar. O pul bilen Halmyrat iki tarapam mafiýa. Alýanam mafiýa, satýanam mafiýa puly. Özem ýaňky internasional mafiýa, ýaňky serbest bölge bar-da. Türkiýede, Gebzede. O taý internasional, ýaňky halkara kanunlary boýunça işleýärler-de. Tranzitni skladlar-da. Düşünmeli-de. Oňa her ýerden girip, her ýerden neme edip bolanok-da. Ne iş şolar ýalak-da. Oň haýsy tarapyndan nädip baryljagyny entek ol döwlet, türk döwleti özi çözer-de. Ýöne mafiýa iki tarapa. Dogry. Ýok. Türkmenistanyň hem sesem çykanok. Bazarlaryny düzer. Ýok, olar ogurlama endik eden adam. Aý, bilem geçer-de, halk hiç zat soramaz diýip. Busuryşyp ýatar. Bir fakt, Halmyrat. Bulaň edip ýören zatlary ýaňky bir normalny düşünjedäki zat däl-de. Ine, Hramowyň gyz agtygy bar-da. Şoň den raždeniýesinde ýörite yzyndan bir samolýot iberýärler-de, boş samolýot iberip, getirip, hemem äkidip, gyz agtygy üçin. Haý, olar eder. Gyz agtygynyňam ol Moskwada ýaňky sowýan pullary Hudaý saklasyn. Ýöne bir normalny adamyň nemesi ýalagam däl-de. O töweregindäki ýaňky gürji dostlary bilen keýp çekişip şeýdip ýörler-de. Özem türkmeniň puly. Halkam aç. Tamožndan bir adam geçjek bolsa goýberenoklar pulsuz. Ya bulaňam edip ýöreni şol. Halk halk soramasa ediljegi şo da Sapar aga. Hany Nyýazowyň ogly, gyzy, agtyklary, aýaly hemmesi hany e, Ýewropada ine e, biznes ýöredip ýörler milliardlap dollar. Kim sorady olardan? Adyny tutýanam ýok. Aý onsoň olary görmedik, biziňkinem görmezdik. Bular ine edip oturan işleri da jogap soralmasa boljagy şodur. Geň görem, ine geň görem. Halmyrat şuny görýäs diýip, bizden närza bolýan adamlar kän-de. Gaty geň görmeli. Olam bolmagy mümkin. Hä, bular ogurlaýjak bolýan bolaýmasynlar diýýär-de. Şoň üçin görýändirler. Aha. Adamlar sizem ne açyk näme siz görüň däni siz ediň bunu. Iki sany garra etdirip ýörmek utançdyr size. Sizem adam watandaş alyp edibermeli bu zat. O bizden müňkür bolup ýörmeli däl. Özüňiz alyp edäýmeli. Bir zat barda Sapar aga sözüňi böleýin men. Şu taýda aýtmaly zat bardy. Indi oppozisiýaň şol hökümete garşy durmaklygyň 30 ýyl taryhynda şu mahal. Ozal diýlerdi ine syýasy talap bilen ýüz tutulardy ýa syýasy ýalňyşlyklar tankyt edilerdi ol hökümediň. Ýöne şolaryň edýän ykdysady jenaýatçylyklaryny şular ýaly anyk sanlar, sifrler, hereketler, dokumentler bilen açylyp görkezilen ýeri ýok. Şo ilkinji gezek gaýtalanyp dur Türkmenistanyň taryhynda edilip duran işler. Ýöne şu taýda-da bir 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 hemme kişi üns beräýmeli ýaly bol şu meselä-de bir öz puly däl ýalak bolup seredýär-de köp adam. Ozal elinde tutup görmänsoň, o möçberi göz öňüne getirip görmänsoň, adamlaram geň gelýär, bu nähili zat diýip. Ýöne iki-ýeke bolsa-da indi gün-günden köpelip barýar adamlaryň sany. Şu zatlara düşünýär. Şo şolaň öz puludygyny, çagalarynyň, agtyklarynyň gelejeginiň pulunyň ogurlanandygyndan duýup başladyk. Bar, bar, olam bar, ýöne gaty haýal gidýär diýseň, onda men razylaşaryn sen bilen. Halmyrat, bir sen 60 prosent halkyň, daýhanyň 15 ýyllyk önüminiň bahasy bir ýylyňky däl, 15 ýyllyk. Ine şu fakty orta goýaňda-da sesini çykaranoklar-da. O bunu dogry diýip neme etmäň, ýalňyş diýip sesiňizi çykaryň. Ine subutnamasy şu, bu beýle däl diýip aýdyp bilerler. Ya Halmyradam Saparam ýalan sözleýär. Ya şu şeýle däl diýip bir zat diýibele. Onuň sesini çykarmanda bu zatlar geçip gidýändir öýdýärler. Ondan düýnki şo daýhanlar barada aýtdyk-da. Hawa, şo ýerini aýdyp bersene, şo pullary bar, aýlygy bar etdi. Neme, adamlar düýnki aýdan nemem şu daýhan pagta ekende-de, galla ekende-de hiç bir girdeji almaýandygyny aýtdyk-da düýn. Şo ýalňyş bolsa, üýşüň Ähli eli diplomly wezipeli adamlaryň hemmesi bir ýerik üýşüp, şuňa jogap bersinler. Bu ýaňky halkyň tragediýasy. Bu ýöne ýöne kiçijik ogurlyk ýa nemelik däl-de, bir halkyň tragediýasy. Halky gul etmäň formulasy şu. Düýbünde ýatan zat şu. Bu-da ýörite planly, sebäbi döwlet plan berýär. Planam şol ýaňky eli diplomly, bilimli, ylymly adamlar edýär. Onuň buň üstüne bir topar kontrol nemeler bar. Nalogwy diýdi, beýleki diýdi. Olaryň hemmesi şu sifrleri görüp ýören adamlar. Ondan welaýat, etrap ýolbaşçylary bar, halka ýolbaşçylyk edýärler. Şo taýdaky oba daýhanlara nemeler. Siz olary şo aç, gedaý bolmak üçin garawulmysyňyz? Ýa-da biziň aýdýanymyz ýalňyş diýip aýtsynlar. Biz ýöne boşuna neme ýaňky PR ýalak neme aýdamzok. Biz hakyky sifr aýdýas. Ýalňyşdygyny subut etsinler. Ine institutlaryňyz bar, akademiýalaryňyz bar, näçe uniwersitetiňiz bar. O süri-süri ministrlikleriňiz bar. Ýalana çykaryň siziň gepiňizi. Çykyňdan ertir ýalana çykaryň. Muňa siz jogap bermeli, ene halkyň tragediýasy diýip otyryn, 30 ýyllyk. Ol ýeke bir 60% daýhan alýaň-da, o daýhanyň ýemesi dogan garyndaşlaram indi garyp bolsa olaram kömek berýärler. Şol demäni buny 80 60 dälden 80% ýetýär. Olaryň iýlen çalarlary, nemeleri bar. Şo taýak syçraýar. Özem şuny saklajak bolup, şu status quo-ny, şu gedaýlygy saklajak bolup, milisiýaň sany 140 müň. Şu gorky mehanizmi diňe şuny saklajak bolup edýärler, başga zat däl. Dogry. Däl bolsa, biz ýalňyşýan bolsak, çykyp aýdyň. Ýalňyş diýip. Ine daşyndakylara-da aýdýas biz. Ine bir topar bölek büçek dördünji, bäşinji, onunjy derejedäki nemeler bar-da, meseleler bar-da. Şoň üstünde e, çaý sowadýarlar-da. Bokurdaklaryny sygdygyndan hem gygyrýarlar. Ne ýa şuň ýalňyşdygyny subut ediň. Ýa-da alyň da çäresini görüň. Bunu içinde daşynda ses çykarýan adam ýok, Halmyrat. Özem tragediýaň düýbi şu. Esasy neme. Ähli Türkmenistanyň şu ýagdaýa ýetmesiniň düýp sebäbi. Ýaňky şol nol bir prosentiň alýan puluny goramak üçin edilýär. Şoň ogurlygyny. Şo ogurlyk barada-da hiç kim gürrüň edenok. Kiçjik ogurlyklar barada gürrüň edýärler-de. Dogry. Ine, biziň ýagdaýymyz şu, Halmyrat. Ýöne türkmen öz halkyň içinde de muňa bir neme bir depgi görnenok-da. Aý bolýamyşyn diýen ýalak bir tüýdlek neme bar, ýagdaýlary bar halkyň. Ýok, halk, men aýtdym-a ýaňy Sapar aga, bu möçberi göz öňüne getirip ber, bir astronomiçeskiý sifrler bolup dur, sanlar bolup. Birinjiden-ä şol. Ikinjidenem ine görüp otyň-da şol, olaň indi iki-üç nesiliň aňynda terbiýelenen zat, şol ýerasty, ýerüsti baýlyklar ýa ogurlyklar halkyňky däl, ol şol hökümediňki diýlen düşünje bar. Ol halka degişli däl, näme etseler şolaň özüniňki diýlen düşünje guýulypdyr-da bulara. Onuň üçin olar biziňki däl diýip düşünýärler-de. Onsoň üçünjidenem ol aýdylyp durulmasa nirden bilsin halk nirden näme puluň çykýanyny şu gün açdyk-da. Ýöne şony kabul edip bilenok hemme adam, düşünip bilenok Sapar aga bolan zatlar. Bilýärlerem gömýärler. Bular Nyýazowyňky gömüldi, o eden ogurlyklary munuňkam gömülermikä diýýärler. Ýogsam şoňam 23 milliard dollary ýatyr-da gömülgi. O taýda, bu taýda. O barada hiç kim gürrüň edenok. Başam 3 milliard dollardan başlan ol 92-nji ýylda goýulan pul bar. 93-nji ýylda. O Deutsche Bankda. 93-nji ýyl nire, 2000-nji ýyl nire? Şo puluň bir ykbalyny gyzyklanan finansist barmy döwlet işgäri, ana KGB diýýäs näme? Ýok. Gitse bagdan gidýär, bagbanyň azaryna-da däl diýýär-de. Halmyrat, ne Bu daýhanyň arkasynda durjak hiç gurama ýokmy? Ýaňky öň bir profsoýuza meňzeş bir zatlar bolýardy. Onuň daýhanam sesini çykaranok. O ekmäň diýseňem ne açlyk geldi indi. Ne soň bahar, güýz, güýzüň soňraklary gaty açlyk bor. Ama men bir kanak daýhan bilen gürleşdim. Aha. Oga näme üçin ekýäň diýdi. Birinjiden zor edýärler diýdi. Ekmeseň diýdi, üstüň kelläňde çäýnek döwýärler diýdi. Ikinjidenem diýdi, şu ýer diýdi, soň bize berläýermikän, ýer biziň nemämizde galsyn diýip diýdi, şo taýda güýmenýär. Bolmasa diýdi, şo taýda ýyrtan diýdi, ýaňky başmagymyza ýetenok diýýär-de. Işde geýýän eşiklerimize dem etmäge diýýär şony. Başga zada beýlede dursun. Ne? Arz etse-de gorky. Ýaňky neme, üstü basgy. Dogry Sapar. Sapar aga ýenem bir tema bar. Iki. Birini häzir aýdaýyn şol indi birnäçe gün bäri Türkmenistanda Hem Lebapda, esasan hem Aşgabatda şu günler şol keselçilik möwç urýar. Ol aýdanakda näme keselligini düşnükli ol koronawirusdygyny. O tomsuň jokrama yssysynda ol bizde grip ýa oňa meňzeş öýken çişme ýokdy aňsat. Gaty kän ol ol krasnyý krest bar öňki şoň ýanynda täzesi bolupdyr. Hyryn-nykyn içi adamdy. Esasanam şol eme lukmanlaryň özleri diýýär-de, medpersonal. Sebäp bil özleri eme. Bilmändirler oň näme kesel, kimiň näme keseliniň barlygyny. Şol maskasyz zatsyz barandyrlar-da ýa. Ýöne ählisine ýokuşypdyr. Indem ölüp ýatan haýsy, gyrlyp ýatan haýsy, kesel bilen ýatan haýsy. Indem birinji iýuldan ýa dämi düşündirişem näme üçin şu gün däl ýa düýn däl, birinji iýuldan sebäp ol emma ertir doglan güni Gurbanguly. Şonuň üçin şony geçirmeli, ondan soň birinji iýuldan başlap karantin 45 gün. Ýaňky on bäşinji awgusta çenli Aşgabat bilen Lebap doly karantin alynjak diýen ine şular ýaly gürrüň bar. Indi gürrüňem däl-de, indi şular ýaly eýýäm habar hemme ýerik ýaýrapdyr diýmek boljagy görnüp dur-da. Ýa şol geljek adamlaryň öňünde görýäňmi, aýyň başynda ýeme gelmelidi-dä, Bütindünýä Saglygy Saklaýyş Guramasyndanam komissiýa gelmelidi. Ýazylan hatlar bar iňlis dilinde. Onam birini okatdyryp bermeli öýdýän. Watandaşlara aýtmak gerek. Şo tak hat ýazyldy, şo Türkmenistandaky ýagdaý barada. Biz tarapdan haýyş edilip ýazylan hatlar bar. Indi netijesi näme bolýar göreli, gidýärmi şol komissiýany salýarlarmy, ýokmy. Indi siz näme aýdyp biljek bu mesele barada indi bu nädip keseliň öňüni almalymy, nädip bu halka kömek edip boljak Sapar aga? Biz Halmyrat bärden käkeläýmesek biziň kömek edip biljek ýagdaýymyz ýok. Bu bir önemli meselesi ýaňky koronawirus badygyny aýtmaly däl diýen kim? Bir maska dakynmaly däl diýlen kim? Hä? Ondan koronawirus ýok diýip oň badygyny aýtmak gadagan bolsa, o doktorlar ondan göni barýarlar keselliň ýanyna. Sen maskaly barmagam gadagan bolsa, goranyş çärelerini görmek gadagan bolsa, ine şol adamlaryň ölümine göni özi jogapkär. Näme bir topar adamyň nä ölümine sezewar eden özi bolýar. Biz bunu öňem kän aýtdyk Halmyrat. Halky gyrar diýdik. Ol aýtmanyň bilen ol adamlar diri galanok. Ýöne buny hasabyny berer ýalak şony talap etmeli Halmyrat. Indi talap ediler bu Näçe keselläpdir, näçe neme edipdir, ýagdaýlary nähilek, ýaňky ol test edýän apparatlar näçe sany bar, näçe analiz edilýär. Şo zatlar dünýä aýdyp dur-a günde. Bular näme üçin aýdanok? O siz kim? Siz hökümetmi ýa bir garakçymy? Hı? Halmyrat. Bular nähili adamlar bular? O halky gorkuzypsyňyz. Bunu gyryp ýörmeli diýlen zat ýok. Adam hasabyny uraňzok. Ýöne gyrmaly diýlen zat ýok. Aslynda kim? Sorag çykýar orta. Kim bular? Ne halkyň öňünde hasap berýärler. Ne bilgilendirýärler. Informasiýa da berenoklar. O bulaň borjy şol. Onu şu gorkuzyp ýörenleriň özem gyrylmaly. Ana maskasyz zatsyz barsyn şo krasyna kirse öz doktor o ýanynda durup kömek etsin. Lan göreli. Erkeklik. Bular nähili adam Halmyrat? Onsoňam ýene lukmanlar näme üçin ölýär? Muňa düşündiriş bar-da, indi bu bütin dünýäde bolup geçýän ýagdaýlar şu koronawirusy analiz edeňde görnüp dur-da. Şo keselden wepat bolýanlaň bir aglaba bölegi, köp bölegi indi bir on bäş prosende golaýy ýene şony bejerýän lukmanlaryň özleri diýýän-de. Sebäp ol gije-gündiz şo keselliler bilen işläp dur. Hawa. Şo maskaly bolanda-da şolara geçýän eken. A biziňkiler asla hiç bir zatsyz baryp keseliň oňa gyzgynyny ölçeýän bolsa, öýkenini diňleýän bolsa göni geçýär. How gadagan. Gadagan. Maska ýaňky zaşit nemeler gadagan. Hawa. Ondanam serediň hany bu adamlary çäreden çärä kowup ýör. Ol gün welosipedi açan boldy ýadygärlik. Oň oň ýanyna Atdy Baýram diýdi, ýenem çäre. Ol her bir institutlardamy, uniwersitetlerdemi günde çäre, emeler studentleri ýygnaýar, mugallymlary ýygnaýar, harbylary ýygnaýar. Bir zalyň içinde dykylyşyp otyr millet. A şolaň içinde biri kesellese galanam kesellejegi görnüp dur-a. Ýa banklaryň öňünde sutkalap ýatyr adamlar pul aljak bolup. Indi bir hepde bäri banklarda-da pul ýok. Bu studentlerem aldadylar, şunça pul berýäs diýip. Bularam pulumyzy çykaryp bilemzok diýip hany. Düýn ine maňa studentler jaň edip Orsýetden Jan agam biz näme etmeli diýip mende sorag berip otyr. Aýdaýsaňyz şeý diýip. Ine ertirem doglan güni. Ine indi gutlaber näme diýjek bolsaň Gurbanguly. Näme diýeýin Halmyrat, dogulman geçen diýeýin, başga näme diýeýin men buňa. Ne açyk jenaýat, ne şuňa dünýäň hemme kanunlary, kadasy boýunça şu açyk jenaýatkär. Şu adamlaryň ölüminiň jogapkär şu. Ýok, ol hakyky. 100%. Dogry. Ey, nökerlerim şägirtleri. Bunu Halmyrat men e, bulaň bir adamdyklaryna da nemem ýok da. O konslagerde-de şular ýalak zat edilýändir öýdemok men Halmyrat. Hep bir, bir ýurdy nämä öwürdiler-de. Şol 1% adam 99 prosentem ýöne bir mal. Ne şo prinsipde işleýärler-de. Ine şulaň daşary ýurt ilçihanalaryna baraňda-da prinsip şo görnüp dur-da. Ýaňky adam kabul edýän ýerlerini görkezdi gelinimiz. Hawa. Sowet zamanynyň piwnuşkasy ýaly. Hawa. Özem Waşingtonda. Mhm. Men bir zat hem etdim, pikirlendim-de Sapar aga. Şu çäksiz häkimiýet adamyň aklyndan azaşdyrýan eken. Eden-etdiligiň iň bir aňrybaş formasy şu. Ýogsam 21-nji asyrda kellä sygjak zat däl-de şulaň edip oturan işi. Haýsy birini alaňda, prosta akyla sygjak zat däl. Bular şo şu ýöne çäksiz häkimiýetden däliräp oturan adamlar bolmaly. Näme etjegini bilmän. Şu halky öň urup gördüler sesini çykaranak, öldürip gördüler sesini çykaranak, suwsuz sakladylar sesini çykaranak, aç sakladylar sesini çykaranak, indi kesele berdiler. Nähili eksperiment öz halkynyň üstünde. Hakykatdan faşistlerem şeýdenok, hatda beýleki. Öz öz milletiniň üstünde asla ýok. Nädip düşündirmeli bular? Halmyrat, bu ýeke ýokarkyny Neme diýse, ýöne töwereginde bir topar adam bar-da. Ine, Raşid Meredowyň orunbasary toý edýär-de. Şolaryň toýuna 100 müň dollardan kän pul çykarylýar-da. Özem o pullaram nemelerden çöplýärler. Ýaňky iş adamlaryny nalog salyp, sen ony getirersiň, sen bunu getirersiň, sen buňa neme. Özem ministriň orunbasary. Ýani oglanlar suratlary zatlar bilen ugratdyrlar da. Rolik edip çykararlar. Ol prezident däl evet. Ministr hem däl. Äý bular halys öwrenişipdir-de, şeýle çäksiz häkimiýediň etdirýän oýny. Näme etsem geçer diýip dur-da. Kanun özümiz diýýär olar. Konstitusiýa-da halk üçin ýazylgy. O konstitusiýanyň diňe şol berjaý etmeli borçlaryny halk eme diňlemeli ýa berjaý etmeli. O hukuklar barada gürrüň ýok. Hukuk ýok halk. Hiç hili. Şo gorky apparady, gorky apparady diňe şo bir prosendi goramak üçin beýlekileri gorkuzýarlar-da. Şoň hasabyna-da özleri ýaşaýar. Hawa. Ana şolaň akyly nirede? Almyrat. Jübüsinde. Jübüsinde. Olar öz geljegini, öz çagalarynyň geljegini üpjün eder. Halk bilen işi ýok olaryň. Halk olar üçin hiç zat Sapar. Men haýran galýan. Şolaram bir ene dograndyr, şolara-da bir ene süýt berendir. Näme üçin beýdip öz halkyna beýle wagşylyk göz bilen seredýärler? Men düşünip bilemok. Nirden şunça adam toplap bolar? Şu Türkmenistanyň içine şu ähli musor ýygnaňda-da bir prosent boljak däl-de. Şu zir-zibili. Ýöne şular bir prosent bar-da häkimiýete gelenler. Deýýusyndan deýýusy, binamysdan binamysy. Bular menä dogrusyny aýtsam şumal normalny sözem tapamok şulara. Ynanaý Sapar aga, käýinesim gelip dur, ýöne saklanaýyn bolsa-da. Ertir doglan günüm-de, sowgat bolsun. Indi şondan gorkup Her bir eme eman obaň içinde diýi çatyrykdamy, nämedemi, näçe gün bäri it ylgadan ýaly edip ol polisleri müjewürçilik çekdirýär. Birden halk galaýmasyn, birden halk bir zat edäýmesin diýäýmesin. Gör öz janyny gowy görşüni. Bir adamyň doglan güni üçin ine ýaňky seň agzýan 140 müň ýaňky polisiň gije-gündiz şöwür çekýär. Şoň doglan gününi geçirmek üçin. Heý seret bir sürrealizm kellä sygjak zat däl-le. Ikimizem ýogsam den raždeniýa edip gördük-ä ömrümizde näçe gezek. Heý beýdip adam kösenen ýeri ýadyňa düşýärmi Sapar aga? Ýok. Nämä gerek? Şo-da. Nämä gerek? Akylyň köpelýärmi ýa näme näme bolýar? Şo bolup bilşi-dä şonuň. Şo şeýdende özüni adam hasaplaýandyr-da ýa beýlekilerden ýokary rüstem duran. Ýok. Ýa ol halkyny adam hasap edenok, ýöne dünýä bunu haýwan hasap edýär. Haýwandan üýtgeşik görenok. Nä bildirler. Dünýä seredip üstünden gülýär. Ähli dünýä. Wah şol ýer asty ýer üsti baýlyklary bolmasa Türkmenistan o döwlet hem dünýä gerek däl olaram biljek däl ýöne şunça baýlygy bolan döwletiň halky näme üçin şeýle garyp eme gul durmuşda ýaşaýar şoňa akyl ýetirip bilenaklar düşýäňmi bütin dünýädäki Menden şu agtyklama çenli soraýar, näme üçin beýle bolýar, Türkmenistanyň şunça baýlygy bar, bu näme üçin şunça adama deň paýlaşylan, hany Norwegiýa berip dur-a, olar berip dur-a, olar edip dur-a diýýär. Men nädip düşündirjegimi bilemok, olaň edip oturan işini. Olar näme edip düşünsin, agtyklam düşünmese. Ýok, şu daş graniti näme üçin ýapýarlar? Halky daşyna çykarmaz ýaly. Hawa. Näme üçin edýärler? Şoňa eý düşünip bilýäňmi? Şol içinde öldürjekdir-de. Gyryp otyr ana bir çetini. Daşyna çykmak üçinem ýaňky para bermeli. Hem para bermeli, özem wiza berlen ýalak çykyp gidýäň-de, ýöne neme-de däl, bu konslagerde ýalak-da. Näme üçin edilýär şu? O ýaňky daşy ýapyk bolsa ykdysadyýet bolanok. Ýok. Olar üçin ýapyk däl, olar ýorgan astyndan özlerine gerek hany görýäň, wagonlap puly çykaryp otyr, daşyny satyp, içini getirip, içindäkini çykaryp otyr, hany o taýda kargo gurupdyr, bu taýda ine özleriniň ogurlyk eme shemalary bar olaryň. Özlerine ýeterlik, ýöne halk üçin ýok-da, Sapar aga. Görüp otyň özüň. Halka hiç zat ýok. Şonuň üçin halkyň bilermeni, iş başarjaňy men aýdyp otyryn, şu işewürler döwleti tigirläp alyp gitjek ýigitler, gyzlar gysyp çykardylar ýurduň daşyna. Bar o taýda, bu taýda oturyp öz işini ýöredip ýören ýigitler. Ýöne olar başga döwletiň ykdysadyýetini ýöredip otyrlar şu mahal. Olar Türkmenistanyňkyny ýöretmeli oglanlar, gyzlara. Ine, şolary ýurda sygdyrman, öz ene haram tohumy bilen ähli ýurduň baýlygyny özara paýlaşyp, ine, edip oturyşlary şol. Başga hiç zat ýok. Öňküde bir zady gowudy, oň diňe bir, bir ogly bilen bir gyzy bardy, iki-üç sany agtygy. Ho, bular ho, bir 200-300 adam bar diýýär, dogany, dolanany oň daşyndaky. Dwaýurodnyý zabor troýurodnomu pletnýu diýýär-de orslar. Ondan ýaňky şol Guwly duz bar, emede Krasnowodda duz käni. Bütin Türkmenistany üpjün edýär. Jebelem şoňa dakypdyr. Şoň başyny direktor edip, äý, mesny kadr diýip bir ýerli kadry goýupdyrlar. Ýöne o benden çözýän zady ýokdy. Aşgabatdan bir är-heleý getiripdir. Şolaryň bir daşgyn dolanan garyndaşy ýaňky Gurbanguly. Ine, är-heleý ikisi kärhanany ýöredip otyr diýýär. Özlerine ýarym kilelik, bir kilelik duzy gapladyp, mundan ýüz tonnadan, müň tonnadan şol özleri satyp, pulunam ýöne özlerine alýar. Kärhana pulam girenok. Ol Halmyrat ýeke o duz däl. Ýok, ýok, men bir bir mysal getirdim. Hawa, beýleki pudaklarda-da ýaňky başyndaky ýöne perde Onun içinde oturan iş ýöredýän bar. Şu Raşid Meredowyň, Hramowyň nemäň şolaň nemelerinden. Ähli hemme otursylar şeýdip alypdyrlar-da. Ol direktorlar gelýär, gidýär, basylýar, neme edýär, olarda hukugam ýok diýýär. Bu ýöne mafiýa aşagyndan alypdyr, ondan taýak iýenem, ýaňky kritika alýanam, basylýanam, atylýanam şo üstündäki-de. Olar otyr aşagynda. Gara kardinallar, seri kardinallar, kiçjikge uly başlapdaky adamlar. Aý dogrudyr. Ýöne nemäni durşuny alypdyrlar. Siz wagtynda gaýdypsyňyz Sapar aga wezipeden çekilip ýa aýrylyp. Ol ýeme Mikail Saakaşwili ol ýeme Gardona Aleksandr Gardona interwýu berýär Ukrainada mundan bir üç gün ozal. Şonda aýdyp berýär. Ol altynjy ýylyň başynda Ýaňky SNG-nyň sammitine Aşgabada baranda, şonda hemme kişiň bararlaryň öňünde Nyýazow hemme ministrleriň dört aýagy, iki elini iki aýagyna çökerip, hawa, şolary güjük ýaly üýrdürip, hersiniň agzyna kemput tutýardy, ministrleriň. Bütin SNG-nyň ýolbaşçylarynyň öňünde. Ine, olaň ministr bolşy şo şo ministrler şo döwür altynjy ýylda şeýden bolsalar, bu mal ýigriminji ýylda, men geň göremok haçan aýdylanda şoň agtygy bar, Kerimguly pökgüje. Paşmagyny ogşalaýar, ogşaýarlar diýip öňünde ýykylyp görenlerinde. Ine ministrler. Biz ho biz orta asyr bolup, orta asyrda nirde ýaşap biz? Aý, ölüň. Ölüň. Başga hiç diýip. Almyrat. Biz-ä bilemzok nädip düşündirjegimizi. Onsoň şolar ýaly zady görüp, onuň beýleki döwletler pikir edýär-de, bu nähili halk öz hak-hukugy üçin göreşmeýär diýip. Indi göreşip başladylar. Şoňa-da şükür. Indi çykyp başlady halk o taýda, bu taýda. Indi ertir bütin Amerika görer bu zatlary. Ýaýrar gider. Türkiýedäkiler bilýär, hökümetem bilýär, partiýalaram bilýär. Indi bilýärler halkyň indi ýeňiş gazanman öýüne girmejegini. Haýalrakdan, ýuwaş-ýuwaşdan 28 ýylyň sabry bir günde bitesi ýok, elbetde. Halka-da wagt gerek-dä düşünmek üçin bu zatlara. Ýöne herhal işler ileri, adamlar ine hyjuwlanyp başladylar. Şu gün gaty gowy geçirilen çäreler. Syýasy tarapdan hemmejik zat dogry edildi. Hem ursady bar, hem adamlar medeniýetli gidip, hawa bir toýa barýan ýaly bir şatlykly nastroýeniýeli bardylar, o birinden gorkup ýa bürenşip giden adamlar däl. Indi bilýärler, olar özleriniň ýurduň eýesidigini, şoňa düşünip başlady. Şo ullakan zat Sapar aga. Her bir adam duýsa kalbynda, men ýurduň eýesi, şo topragam meňki, şol baýlygam meňki, bütin halkyňky, şoň içinde-de meň öz paýym, çagalaryň paýy bar diýip düşünse, şonda ýeňiş gazanarsyň. Ondan bärde hemmejik zada öweý göz bilen seretjek bolsak, kimiňki onda? Hiç kimiňki bolmaz. Şo düşünje bar köpüsinde häzir. Likçe. Soň görüberis nähili bolýar. Näme onda? Şu günlükçe adam Bolýa, bolýa Halmyrat. Hawa. Men häzir öz gepleşigimem geçirmeli. Entä girem. Tüweleme, tüweleme sen iki smen işleýäň Halmyrat. Hawa. Näçe aýo bolýa. Sag bol, sag bol Halmyrat. Hawa. Sizem sag boluň Sapar aga, edýän işleriňiz üçin Taňry ýalkasyn. Esasan halkymyz sag bolsun ine tüweleme arkamyza ýel çaldy görüp otyrys indi gitdi indi indi o bu halky saklajak gara güýç ýok. Hawa hawa. Gün günden köpeler. Gün-günden köp. O ýaşlary seret, o baryp girjek boldum bolup bu toparlary ohoho her topardaky bir näçe 5-6 müň hat bar. Men haýsy birini okaýyn diýdim, ony ýapdym gaýdaýdym. Ýa ony okajak bolsaň bir aýlap tele emany ekrany öçürip işleme. Ýo, oglanlar gije-gündiz işleýärler. Tüweleme, tüweleme. Etsinler. Ondan ol gara olanky, döwlet olanky, goý etsin hany. Öz aralarynda pikirlenişip, döwletiň ähli pudagynyň meselesini birliginden ara alyp maslahatlaşýarlar, gerek ýerinde jedelleşýärler, gerek ýerinde öz pikirlerini aýdýar. Şeýle hem bolmaly-da, ine demokratiýa. Ýöne düzgün tertibi bar, şo saýtyň onam robot goýupdyrlar, ony adam seredenok. Robot seredýär. Ýo, trollary derrew içlät edýär, gaty gowy neme edipdirler. Owa, trollar, şikaýat edýän trollar bar indi. Aý, men aýtdym, bir sany maňa ýazdy ol aýtdym, ýigitler diýdim. Ana şo toparda jogapkär adamlar bar, ine şo şolaryň hana goýan düzgün tertibi bar, oňa-da esewan edýän elektron kontrolýor bar diýdim. Robot bar, şo şoňa ýüz tutuň. Robotam ol menem tananak, senem tananak. Oň goýlan programma içine näme salnan bolsa şony berjaý edýär. Ýo test edýärler demeleri. 3-4 uruny bar o testiň. Dogry. Dogry. Ýalňyş adam aňsat-aňsat deme içine geçjek gel. Aý bora. Ýo ýuwaş-ýuwaş hemme zadam düzeler. Onda näme saglygyňy Sapar aga sag bol. Sag boluň ildeşler sag boluň saglykda görşeliň. Hany ertir näme bolýa göreli. Göreris Halmyrat.